Boyko, Ha Koyko. TikTok'ta rapte kim Karol? Tayyip'li Karol. Yok men Karol, men. Boşurak kolawadır ejem gelip ikimize murya danıp. Mahmal kanat. Hello mektuban iller. Owi klip näme? Kliplerden hatta beteşikler giymeyen oluyor. Bir gün Hindistan'dan getirdiğimmişim diye. Minyan maşinin ama Amerikan kıyı yapacağım ama bir gün getirdiğimmişim. Bize de maitmasana onuşmaya yetişiyor. Aýtmasan näme? Aýtmasam, aýtdyrmaly bolýar. Urşatyňyz gelýär. Men uruşmayan, dinle uruyan, men varada eşitmeniz müydüyendim. Gör şunu. Meni görani? Küydükü boy, emmesinde de pabede ama. Näme? Yönetine kinoda. Durmuşlar görani? Durmuşda yok. Ben eciyle sataşmada gel bana sataştama. Saňa me? Gör şunu. Doğanım. Boyko, men Koyko. Duro mektuban adam. Sen men ağam. Yadyňa düşýän biz seni bir wagtlar ýitiripdik. Bakın çalış. Akıllıca var. Boşuna kalkanlar öyle. Boyko, Ha Koyko. TikTok'ta rapte kim Karol? Tayyip'li Karol. Yok men Karol, men. Boşurak kolawadır ejem gelip ikimize murya danıp. Boşuna çalış. Azıcık kıyıdan kolay da. Sekizinci Mart'ta sana soğuk dalacak o. Geçen yıl gittim 7. Mart'ta. 10. Mart'ta çağıran bir yerden çat gelen bir yerden. Abi bir yerden haydamadı faydalı.
Oğlum tuğlama kellen buğrandın lokana oğlum. Nädeň kaka rahip bolup dowulsam sen günäkär bolýaň. Bol ya oğlum yör Allah kaçan geleceğimiz belli değil oğlum. Ey! Gecem gowmy? Gül yalan. Döwran. Ejem ma hat goýup gitdi oğlum tapaňda şunu oka diýip. Şunu okap beräýdi. Sakla şunu. Rahul Khan bilen Bursi Trayurni doğun. Näme? Doğunum. Boyka bilen Koykan radnoy gıcıgisi ayka. Men mi? Kowa? Doğanım. Dur. Me täden galan töletjek bolýam. Duruşdaýdy. Rahul Khan'naň ogly Döwran aktyor Kaka. Oğlum. Oynapa. Yaşın. Bursi Aykan ogly. Gece Ben maňa durmuşa çykmadyk diýdiňmi? Şu adam gişler toy edem doğan. Haydi anam ýokla gel taýyn ogul gel. Pampırza kaşa ras goýup ýok. Wak oguljum gel ani hemmemiz garynlaşa. Indi men size sırrını aýdaýyn. Nirden getirýär näme diýär? Ine mehriban adamlar, mahmal ganat. Hutut kärhanasy. Yük taşama hyzmatyny diýär. Islenlik ýurtda, Parijde bolsun, Amerikada, Hindistanda, islenlik ýurtda ýükümüz bar bolsa, mahmal ganat size bir günüň dowamynda da getirip berýär. Isleseňiz 3 günüň dowamynda isleseňiz hem öz isleňize görä ýükümüzi taşamak hyzmaty mahmal ganatda bardyr. Mehriban adamlar.